أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! Allahun tebaraka we taala juma gününe edýän we etjek taat we ybadatlarymyzy kabul edip, biz biçäre we asy günähkär bendäň günälerimizi afu eýläp, kyýamat mahşer gününde öz razy bolan bendelerinden, Rasulallanyň meniň ümmetim diýip tanan bendelerinden aýlandyrsyn. We goý biziň ýurdumyz asuda, abat bolup, halkynyň eşreti üçin gije-ha gündiz azap çekýän hormatly Prezidentimiziň jany sag, başy dik bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. We siziň-de her biriňize Allahu Teala aňsat bolmadyk synaglaryňyzda öz güýç-kuwwat berip, dogry ýoly hidaýat eýlesin we närza bolan zadyndan-da özi aman saklasyn. Çün Allahu Tealadan hergiz biz duada bolmaly, dilegde bolmaly, biz asy, insan, ýatdan çykargujy bir bende, eýdýäs beýdýäs ybadatly bolsagam ýalňyşaýýas. Goý Allahu Teala ýalňyşanlaryndan ýalňyşmazlyga mümkin däl. Ýöne ýalňyşyna düşünip toba edenlerden we tobasy kabul bolan bendelerden aýlandyrsyn. Eziz jemaat, inşallah bu günki wagyzymyzda we geljek jumamyzda inşallah biziň aramyzda esasy zat halkyň watanyňam ýurduňam berk bolmasy üçin her bir ojagyňam berk bolmasy üçin bir Esas zat ene-ata we ene-ataň öňündäki perzentleri. Inşallah bu jumamyzda ene-atanyň çagalarynyň öňünde entek dünýä inmäkä we dünýä inenden soň alymlarymyzyň hadyslara, aýatlara görä belläp geçen dokuz sany haky bar. Her bir ene-ata boljak adam dokuz sany zady belläp goýmaly we şony entek Öýlenmäkä hatda ýerine ýetirip ugramaly. Allahu Tealanyň Kuran Kerimde bize edýän öwüt-ündewleri we Pygamber Aleyhissalatu vesselam hadysda edýän öwüt-ündewlerine görä ata-enäniň oglunyň we gyzynyň perzentleriniň öňündäki dokuz sany borjuny inşallah ýatlatmakçy. Allahu Teala Kuran Kerimiň Tahrim surasynyň 6-njy aýatynda şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum naran ve kuduhan nas vel hijara. Aleyha melaiketun gilabun şedid. La ya'sun Allah ma emarahum ve yef'alun ma yu'merun. Sadakallahul Mevlana'l Kerimil Azim. Allahu tebaraka we taala aýdýar, Eý, iman edenler, ýagny eý, ynananlar, eý, mu'minler, eý, Allany Alla bilip, pygamberi pygamber bilýänler, siz öz janyňyzy we oglan uşaklaryňyzyň janyny otdan saklaň. Ýagny özüňizem, perzentleriňizem dowzah odundan saklaň. Bu diýdigi Özüňi we perzendiňi dowzah odundan nähili saklanylýar? Şu dünýede seniň käbir etjek haram işleriň we çagalaryň käbir etjek haram işlerinden dolaýy seni kyýamatda dowzaha düşjek bolsaň, şol işlerden entek şu dünýede özüňi we çagalaryňy sakla diýýär. Ol dowzahda ýanýan oduň oduny adamlar bilen daşlardyr. Nauzubillah. Şol dowzahda bir per, perişdeler bardyr, şeýle bir perişdeler bardyr. Gaty ýürekleri galyňdyr. Aglap eňräniňe bakmaýan, ýalbaranyňa gulak asmaýan. Hudaý şolara işkenje ber, günäkärlere azap ber, ýagny dowzahdakylara azap ber diýdi, diýipdir. Ol perişdeler-de Hudaýyň buýrugyny ýerine ýetirip duran perişdeleri bardyr ol Allanyň. Onuň üçin ähliňizi, ýagny aýalyňy, çagalaryňy, maşgalaňy We özüňi saklagyn şol dowzah odundan, diýýär Allahu Teala. Bu diýdigi hemmämizem düşünsek gerek. Allahu Teala her bir zady gorkuzmak üçin aýdanak. Hakykatdan hem biziň käbir etjek işimiziň netijesinde biziň öz düşjek günümizi o ýaradyjy Halyk, ol öňden görüji Halyk biziň näme iş edemizde erteki gün şol işden ýaňa ökünjekligimizi aýdýar. Bu hatda azajyk düşündirýär ki, dowzaha ýanarsyň diýip goýana, eý, bende bil diýýär. Dowzahyň içinde şeýle bir ýer bardyr, ol dowzahyň oduny adamlardyr. Kimler? Kafir we günäkär adamlardyr. Bidat adamlardyr we daşlardyr diýýär. We ol oduny daşlar bilen, adamlar bilen odunlap, ody ýakyp, adamlara azap berýän şeýle bir perişdeler bardyr. Waýyňa, aýyňa seredýän däldir. Sen şondan gorkgun diýýär. Oňa nireden barýar adam? Allanyň et diýenini etmän barýar-da. Edip bilýärdi Allahu Tealanyň et diýenini we gaçyp bilýärdi Allahu Tealanyň gaç diýeninden, emma nefsine hakim çykdy, dünýä hakim çykyp bilmedi, nefsini eýerip bilmedi, dünýäni söýdi, çagalaryny we özüni haramdan saklamady. Allahu Teala da oňa jeza berdi. Nauzubillah. Şolardan aýlandyrmasyn. Ine eziz jemaat, şul aýatyň hökümine görä alymlarymyz käbir hadyslar bilen jemläp hukukul ewlad alel aba tis'atun diýýär. Ýagny öwlatlaryň, çagalaryň, perzentleriň atalarynda 9 sany haky bardyr diýýär. Şolardan birinjisi eziz jemaat Talabuz zewajul talabuz zewajul mitali diýýär. Ýagny ilki bilen perzendiň öňündäki biziň hakymyz entek perzent dünýä inenak, entek biziň bilimizde o perzent. Entek o bilimizdäki perzendi Çaga tohumyny haýsy aýala taşlajagymyzam bilemizok. Birinji borjumyz näme eken? Şol aýal maşgala kime öýlenjek bolsaň, şony saýlamaklyk eken. Şu-da gowy aýal maşgala, gowy zenanany gözläp tapyp, sagdyn zenana öýlenmeklik-de, ol gelejekde Allatagala nesip etse berjek perzendiniň öňündäki borjumyz eken. Indi öýlenmekligem üçe bölýär Pygamber aleyhissalatu vesselam. Üç görnüş öýleniş bar-da. Birinjisi öýlenjek gyzyň sag-salym, akly-huşy ýerindeligine, onki süňňüniň abatlygyna seretmeli öýlenjek bolsaň. Ikilenjisi öýleneňde ýakynyňdan öýlenmejek bolmaly diýipdir. Pygamber aleyhissalam hadysam bar, onam aýdan. Pygamber aleyhissalam Gorkuzyp şeýle diýipdir, Öz ýakynyňdan öýlenmeklikde, hadys Sahyhy Buharyda bar. Siz öýleneňizde, ýakynyňyzdan almaň, siziň öwlatlaryňyz gowşak bolar diýipdir. Ýani biz türkmenlerde has kän şol zat. Öz dogan oglan öz ýakynyndan gyz alýar, ýakynyna gyz berýär. Mümkin ýagdaý öz ýakynyňdan gyz alyp bermejek bolmaly. Bolanok diýlen zat ýok, ýöne pygamberimiz bolanok diýmändir-de çagalaryňyz gowşak bolar diýipdir. Hakykatdan hem käbir medisina tarapdan alaňda-da kä çagalar keselliräk bolýar, şu öz garyndaşlary bilen, has ýakyn garyndaşy bilen. Bir-de şu bar, eger Erkek adam öz aýal doganyndan gyz alsa birazjyk daşlaşýar. Çünki ol aýalyň çagasy äri başga adamda oň. Eýýäm birazjyk daşlaşýar. Edil ýöne mümkin ýagdaý onam etmeli däl diýýär. Ýöne ol bolýar dogry zat. Ýöne has edil iki erkek dogan bir-birine gyz alyp berse, ine şu bolmaýar. Şuny ýalygam bar-da kä ýerlerde. Bolanok, nika düşenok diýlen zady ýok, ýöne çaga zaýyf bolar diýipdir-de, çagaň öňündäki hakyňdyr, hak, birden çaga keselli bolup ömrüne kösenmeli bolsa, seň, seň günäň şo diýipdir. Seň hakyňdyr şony gowy sagdyn çaga bolmaklyk üçin sagdyn aýal gözlemeklik, daşrakdan gözlemeklik seň borjuňdyr diýipdir. Ýene-de bir şu ýakynyňdan almaklyk barada gürrüňi bar. Pygamberimiz sileý rahm diýilýän zat, öz garyndaşyň, garyndaşlaryň bilen arany kesmezlik gowy. Garyndaşlaryň bilen gatnaşmaklyk Allah Tagalaň söýen zady. Eger öz ýakynyňdan gyz alsaň, Alymlarymyz aýdýar, birdenem ogluň oňuşman talak bermeli bolsa diýýär, araň sowuk bolar diýýär. Şonam bir gorajak boluň diýipdir-de. Mümkin ýagdaý daşyňdan almaly eken. Üçülenjisem öýlenjek gyzyň maşgalasyna seretmeli diýipdir. Ata-enesi bir ahlakly adammy? Türkmende bir söz bardyr, bi gyrasyna seredip biz al, enesine seredip gyz al diýýär-de. Indi asyl dogry däl ýolda bolsa, ol zenanalara-da biri öýlenmeli. Ýöne terbiýe beriljek bolsaň, Allah rysy üçin dogry ýola salybiljek bolsaň öýlenmeli. Ýöne üçülenji şertinde öýlenmekligiň daýy tarabyna seret diýipdir. Hatda hadysynda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar hadys şerifde, siz arassa ahlakly, görme-görkli maşgaladan öýleniň. Çünki gyz öz erkek doganyna meňzeş dogurýandyr diýipdir Pygamberimiz. Ýagny da it ata at ata är daýa diýendir türkmen. Birazjyk erkek adam är taraba çeker diýipdir-de, daýy tarabyna-da seret diýipdir. Hezreti Omar razyýallahu anhuň bir sözi bar. Öýlenjek oglanlara, Eý oglan, sen haýsy maşgaladan öýlenýäň? Sen gowuja pikir et, öz oglanyňy haýsy maşgala meňzedýäň? Çünki oglan enesiniň taýpasyna çeker diýipdir. Bir ahlagyna-da, hemme tarabyna seretmeli eken. Şu-da biziň çagamyzyň öňündäki borjumyz eken. Entek öýlenmäkäk, gelejekde boljak çagalarymyzyň öňünde birinji borjumyz şul eken eziz jemagat. Bir arassa, sagdyn, ahlakly aýala öýlenmeklik. Ikilenji hakymyz Dünýä gelen çaga gyz bolsun, oglan bolsun, şoňa begenmeli. Biz türkmenlerde kän gyzy bolýar welin, bir çagasy gyz bolsa gynanan bolup, öýünden çykmadyk bolup, näçe gün öýüne gelmedik bolup, nauzubilla, eger şeýle etse adamyň imanynyň gowşaklygyny aňladýar. Çünki O hereketi entek dini yslam gelmäkä öz gyzlaryny gyzlaryny diriligine gömen jahiliýe döwrüniň adamlaryna meňzemeklige barýar ol. Nauzubilla ol gowy zat däl. Pygamber aleyhissalatu vesselam gyz bolsun, oglan bolsun bereni bor Allanyň. Onki soňy abat jan sag bersin diýip dilemeli Allah Tagaladan. Ol gyz boldy, oglan isleýärdim. Ol gürrüň ýalňyş gürrüň we jahil gürrüň. Indi Pygamber aleyhissalatu vesselam hadis şerifinde kän zat aýdýar şu gyz, gyz ýa ogly bolsa begenmeklik ýa begenmemezlik barada. Alymlarymyz näme diýýär? Ve yezdadu ferhan bil benat muhalefeten li ehlil jahiliýe diýipdir. Ýagny gyz bolanyna has begenmeli, jahil döwrüniň tersine diýipdir. Pygamberimize kän kösenç berip, işkence beren, pygamberimizi kösän jahil döwrüniň Gaýtam, tersine Allany ýigrenen adamlarynyň tersine, şolar gyz bolanda gynanýan bolsa, sen tersine şoň gyz bolanda begeniň diýipdir. Hatda öz hadys şeriflerinde-de aýdypdyr, Haýsy aýal ilki gyz dogursa diýipdir, şol aýal bereketlidir diýipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam. Ýene-de bir hadysynda aýdypdyr, Men Alladan dilämde, kellagyrysyz öwlat ber, ber diýip diledim diýipdir. Allah Tagala-da maňa gyz berdi diýipdir pygamberimiz. Ýene-de bir hadysynda aýdýar pygamber aleyhissalatu vesselam, Siz gyz bolanyna gynanmaň, men gyzlaň atasy ahyryn diýipdir. Rasulullahyň özi köp gyzy bar dälmi näme? Menem diýipdir, pyga siziň pygamberiňiz gyzlaň atasy men diýipdir, siz gyz bolanda begenmäň diýipdir. Meniň ýaly gyzlaň atasy bolasyňyz gelenakmy diýipdir. Şu hadyslardan, şu zatlardan belli bolýar, näme? Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnetini tutjak bolsak, gyz bolanda gynanmaklyk asla musulmana gelişýän zat däl. We gyzy bar adamyň-da bir aýratynlygam bar eken. Pygamberimiz näme diýipdir? Bazarlaňyzda diýipdir, bir bazara gitseňiz, öýüňizdäki çagalaryňyza ojujak-bujak almana, sowgat almana gitseňiz diýipdir. Ilki gyzyňyza beriň diýipdir. Gyzyňyzy begendiriň, Hudaý nazar eder, soňra size azap bermez diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ýani gyz maşgala bir naçar, gyz iliňki diýilýändir. Resulallanyň bir hadys şerifinde aýdýar, Kimde kim gyzyny begendirse, şonuň sogaby gözýaş edip toba edeniň sogaby ýalydyr diýipdir. Eger bir adam günäsinden toba edip, gözünde ýaş aýlap toba etse näme bolýar? Geçen jumgalarymyzda aýtdyk. Eger bir sygyry süýt sagsaň, bir sygyrdan süýdi sagsaň, Şol süýdi yzyna, şo sygryň göwsüne salyp bolmaýşy ýaly, gözýaş edilip toba edilen tobany Allatagala yzyna gaýtarmaz diýipdir. Gyzyny begendirip, gyzyna şu taýda gyzyny begendirmek diýmek, gyzyňa hökman sowgat alyp bermek, ýene etmek däl. Gyzyňy ahlakly terbiýeli edip ýetişdirmek, Allanyň razy boljak görnüşinde iki dünýe begenerlik zat edip bermeklik. Ana şol adamyny Allahu Teala edil misli bir adam toba edip göz ýaş edende nähili sogap gazanýan bolsa şol adamyň şoň barabaryndadyr diýip. Hatda bir bir gün bir sahaba şeýle diýipdir pygamberimiz sahabalar bilen otyrka gyzlygrak bir sahaba eger kimde kimiň üç sany gyzy bar bolsa diýipdir. Şol gyzyny gowy ahlakly terbiýeläp durmuşa çykarsa, durmuşa çykan ýerem ondan razy bolsa, Kähäteýn diýipdir pygamberimiz. Ýagny iki barmak bir-birine nähili golaý bolýan bolsa pygamberimiz aýdypdyr, jennetde şol adam ahlakly gyz ýetişdiren adam meniň bilen jennetde edil iki barmagyň bir-birine golaý bolşy ýaly jennetde meniň bilen goňşudyr diýipdir. Şonda bir sahaba ýerinden turup, Ýa Resulallah, iki gyz bar eken, iki gyzym bar bolsa-da bolarmy diýse, bolar diýipdir. Hadysy rowaýat edýän sahaba näme diýýär? Şonda Resulallahdan ýerinden turup, Ýa Resulallah, bir gyzym baram bolsa, gowy terbiýelesem jennete düşerin diýip soramady, soran bolsa Resulallah oňa-da hawa diýip aýtjakdy diýipdir. Şonuň ýalakdy diýipdir-de pygamberimiz. Şonuň üçin gyz maşgalany gowy terbiýelemeli. Eger dul oturan aýal doganyň bar bolsa, Ýa gyz jigiň bar bolsa, şo durmuşa çykýança ýa-da ta ki ajal ýetip ölinçä şoňa, iffetine, abraýyna, iýjek-içjegine, geýjegine Alla ryzasy üçin ahlaklyja seredip, dini yslamdan terbiýet berseň, inşallah Pygamber aleýhissalatu wessalam şony jennet bilen buşlaýar, o aýdýar meniň goňşym bolar şo diýýär. Gaýrat edeýliň eziz jemagat. Çagalarymyzyň öňündäki üçülenji hakymyz. Çaga dünýä gelende gulagyna azan kamat aýtmak. Indi bu azan kamat aýtmagyň bir öz felsefesi bar. Özüniň bir üç-dört sany manasy bar. Birinjisi, ilki eşiden zady töwhid bolsun, dogry ýolda gezer diýen niýet bilen aýdylýar azany. Ikilenji felsefesi manasy, duşmanymyz bolan şeýtan aleýhillana çagany dogulmagyna garaşyp, Şu düýr dogularyna garaşyp duranmyş, dogulanyndan onda eýýäm şoň gulagyna sysylty berip, çagany azdyrjak bolarmyş. Emma azan kamat aýdylan ýerde şeýtan durmaýar, gaçar şeýtan golaýlamaz diýipdir. Ilki bilen ýedi günüň içinde çaga azan aýtjak boluň diýipdir. Üçülenji manasam Ummu Subýan diýipdir. Ýagny kä alymlar muňa bir ýel diýýär, kä alymlaram bir jyn diýýär. Türkmenler al kakmyş diýendir, al kakýar. Ýani azan aýtsyn ki, çaga bir gara ýanamasyn, al kakmasyn diýip azan kamat aýdylýar. Kesel getirip ýa çagany näsag edýän bir zatlaryň biri bolmaly. We şu taýda aýal doganlarymyz diňleýän bolsa, aýal doganlarymyza haýyş edýän. Inşallah mesjide gelýän aýal doganlarymyz dogry dürsdür. Ýöne öýümizde dogan garyndaşymyz bardyr, goňşy-golamlarymyz bardyr. Kä aýallar köplenç başym agyrýar, kelläm agyrýar diýip gelýändir. Eziz jemagat, bir zady belläp goýuň. Aýal maşgalaň saçynyň tarynyň görünen ýerinde perişde gaçar. Pygamber aleyhissalam hadysy. Adamyň da dört tarapynda perişde bar. Sag tarap öňünde sogabyny ýazýan perişde, çep tarap yzynda günäsini ýazýan perişde, çep tarap öňünde, sag tarap yzynda goraýan perişdeler. Allah Taala ýörite saňa bir şuny bela-beterden gora diýip goýan perişdeler. Eger şol insan haram işleri kän etse, Eger şol ynsan biwagt gezse, ýa bolmasa şu gün Allanyň halamaýan işini perişdeleriň gaçýan hereketini etse şo perişde gaçýar, onnoň şony ýalak ýerde-de onnoň Allah saklasyn bir päli azan kafir jyna gabat gelse al kakdy diýilýär şoňa. Aýal maşgalada başy ýalaňaç mümkin ýagdaý gelme. Mümkin ýagdaýda indi dünýewi döwlet bolansoň aýdýan-a, başy ýalaňaç gelmejek bolmaly aýal maşgala. Näme üçin? Çünki saçy göründimi, perişdeler gaçar diýýär töwereginden. Perişdeler gor, aýal maşgala-da ejiz bolýar. Çaga dogran wagtynda halal arassa boljak bolmaly. Ýuwunyp ardynyp täretli boljak bolmaly ki, çaga bilen ene bagly. Çaga köplenç enä baglydyr. Ene emdirýär däl, ene halal bolmaly. Dördünji felsefeside şeýtanyň owa azgynlygyna dawat etmänkä birinji çagyrylan zady yslam dininiň bir azan kamady tekbiri bolsun diýlen felsefesi bar. Şonuň üçin çagalarymyzyň öňündäki üçülenji hakymyzam çaga azan kamat aýtdyrmaklyk eken eziz jemagat. Dördülenji çagaň öňündäki biziň borjumyz çaga gyz bolsun, oglan bolsun şoňa gowy at dakmaly. Kyýamat mahşer gününde şol adam utan, utanmajak görnüşde bir at dakmak. Pygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde aýdypdyr. Gala Resulullah Innekum tud'auna yawmal qiyamah Bi esmaikum we esmai abaikum fe ahsinu esmaakum diýipdir. Ýagny siz kyýamat gününde çagyryljaksyňyz öz adyňyz bilen, ataňyzyň ady bilen, bes onuň üçin gowy at dakyň diýipdir pygamberimiz. Ýagny, Eý, pylanyň ogly pylany, gel hasaba diýip çagyryljakdyr diýýär. Bir topar milliardlarça adamyň içinde. Şonda bir utanyljak at dakmaň çagaňyza diýipdir. Gowy at dakyň diýipdir. Indi Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene-de bir hadysynda şeýle diýýär, at dakmak barada, Inne ahabba esmaikum ilallahi azza we jelle diýipdir. Iňki atlaryň içinde Allah Tagalanyň gowy görýän ady Abdullah we Abdurrahmandyr diýipdir. Şony dakyň diýipdir. Allah Tagalanyň gowy görýäni Abdullah at, biram Abdurrahman. Indi çagaň kän bolsa, ýöne hemmem Abdullah, Abdurrahman hem dakyp bolanok. Onda näme diýipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam? Semmu bi esma'il enbiya we la tusemmu bi esma'il melaike. Ýagny çagalaryňyza hemişe pygamberleriň adyny dakyň, hiç wagt perişdeleň adyny dakmaň diýipdir. Jebrail, Azrail, Mikail, Israfil diýip perişdeleň adyny dakmaň, pygamberleň adyny dakyň diýipdir. Adam Adam diýibem at gördügine biz türk mollumlarymyzyň içinde Azerbaýjan we türk doganlarymyzda kän Adem diýip dakýarlar. Emma türkmenlerde-ne bar Nuh aleyhisselam, Ibrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Isa aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam öz atlary bar. Ony pygamberimiziň pygamberimiziň ömür beýanynda-da kän adyny agzap ýadyňyza düşýän bolsa. Garaz, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň söýýän zady, Allah Taalanyň söýýän zady çagalaryňyza gowy at dakmaklyk. Pygamberleriň ady, Allah Taalanyň ady, ýöne Allanyň ady dakanda Kerim, Halyk diýip dakmaly, Abdul Halyk, Abdul Kerim ýa Kerimberdi, Kerimguly, Halykguly, Halykberdi diýip, şonuň ýaly manydar edip dakmaly eken. Pygamber aleyhissalatu vesselam hatda gowy ady söýerdi diýip, bir täze birine tanyş bolsa, ýanyna biri gelse, gowy ady bolsa berekella diýer eken. Erbet ady bar bolsa, şony göni çalşar eken. Seň şu adyň gowy däl diýip, göni şo taýda sahabalaryň arasynda pygamberimiz bir at tapyp, şoňa öz göwnüne ýarajak we öz söýjek atlaryndan dakar eken pygamberimiz. Ýene-de bir bellemeli zat eziz jemaat. Indi şu çaga bolma meselesi dört görnüşine tanatlyk eziz jemaat. 55-nji geçmäkä bir zat ýatladasym gelýär. Pygamberimiziň bu da hadisi çaga bolanda hakyka diýilýär. Kä rowaýatlara görä, erkek oglan bolsa, iki goýun soýýarlar. Gyz maşgala bolsa, bir goýun soýýarlar. Bu bir söýünç, Allaha bir şükürhana. Pygamberimiz ýedi günden soň şony soýup, özüň hiç zat iýmän, garyp-gasara paýlamaklygy, ylmy talyplara paýlamaklygy gowy görüpdir pygamberimiz şony. Indi şoňam dört sany felsefesi bar diýeceň ha. Ýani çagaň bolanda awa goýun öldürmek. Biziň mezhebimizde eziz jemagat şol sünnet. Ymam Şafygyda wajyp eken şol. Biziň mezhebimizde sünnet mustahap. Sünnet mustahap. Indi şoň dört sany felsefesi bar eziz jemagat. Bu da mustahap, sünnet mustahap bolan bilen ýagdaýyň bar bolsa, ýagdaýyň bolmasa bir musallada girmeli diýlen zat ýok muňa. Birinjiden musulman, hawa, bir musulman artdy diýip şükür etmekligiň manysy. şol janly soýmaklygyňda bir dört sany many bar. Ikilenjisi-de girewdir diýýär şol. Çaga üçin, eý Allahym şükür edýän diýip bir janly soýsaň, kyýamat gün şol çaga özüniň dünýä inmekligi üçin şükür edip girewine bir mal soýanyň üçin şefagat eder diýipdir. Salyhy perzent bolsa inşallah. We Allah rızasy üçin mal soýulyp şükür edilen çaga hemişe salyha bolýandyr ha. Ýene-de şol janly soýulýanyň ýene-de bir manysy şol çagajygy bela-beterden gorap azgyn ýola gitmän dogry ýola düşsün diýen manada. Dördünji pelsepede eziz jemagat öz dogan-garyndaşlaryňa öz şükürhanaňy, şükürhana, şükürhanaly bolmaklykda, şükür etmeklikde terbiýeli bolup, dogan-garyndaşlaryňa üýşüp bir owo çaý-çörek iýip, nahar berip, owo şükür etmeklik bir manysy, agzybirligiň bir manasy. Indi şu Çagada, asyl çagaň diňe doglanda däl, bütin ata, enäň çagalarynyň öňünde ýedi görnüş, ýedi gezek dagy janly soýmaklyk mümkinçiligi bar. Olaryň hem öz atlary bar eziz jemagat. Birinjisine hurs diýipdirler. Ýagny dogan güni sadaka edýär. Şoň doganyna şükür edip. Ikilenjisi akyka, ýedi günden soň goýun öldürip paýlamaly diýýär. Üçülenjisine-de gadire diýýär. Ýagny sünnetläňde sünnet toýuny edýäň-ä, şu sadaka aýdylýar. Dördülenjisi wezime, ýagny öýereňde şu öýereniň üçin şükür edip sadaka edýäň, bir janyny öldürip. Bäşinji zökire, bu-da bir çagaňy jaýly öýli-işikli etmegem ene-ataň borjy-da, şol jaýly edip, öýli-işikli edip göçüreňde edilýän sadaka-da wekire diýilýär. Nakyga diýilýär, muňa-da bir ýeri gulluga gitse, sapara gitse, gulluga gitse, haja gitse, bizde gulluga gidilende sadaka edilýändir, şu-da sünnet eken eziz jemagat. Bir uzak ýola sapara gitse, entek ýaşy ýetmedik bir çagaň ýa ýaňy ýaşy ýetişen çagaň bir ýere sapara gitse, haja gidýärmi, gulluga gidýärmi, şonda-da bir sadaka etmeklik muňa-da nakyga diýýän eken. Mekduba diýilýär, bulam ýetişende edilýän sadaka. Ýagny ýetişip oglan ýetişýär, namaz wagty, namaz borjy buýrulýar, bir akyl balygy ýetişende Kuran hatym edýär, zat edýär, bir uja bir ullakanja bir Akyly agara doly düşünýärde çaga bolanda bir deň-duşlaryny, boýdaşlaryny çagyryp edilýän sadaka-da mekdube diýipdir pygamberimiz. Hawa. Oňardan şu sadakalaryň hawa edilişi öz çagalaryň hergiz hidaýete ermeklik üçin edilýär şu sadakalaryň hemmejesem. Dogry ýoldan aýyrmasyn diýip Allah Tagaladan doga edip, Allah ryzasy üçin edilýär şol. Damak çalynda-da Bismillah Allahu Ekber diýip Allah ryzasy üçin çalynýandyr eziz jemagat. Indi bäşilenji haky çagalarymyzyň biziň öňümizde çagany sünnet etmeli. Çagany sünnetmeklik hem biziň borjumyz. Biziň mezhebimizde çagany sünnetletmek Ymam Şafygyda wajyp diýipdir. Biziň mezhebimizde sünnet diýip gelýär, ýagny sünnet muakkede. Ibn Abbas razyýallahu anh şeýle aýdypdyr. Sünnetlek, sünnetlenmek diýipdir, adamynyň şahadaty, şahadatydyr diýipdir. Namazynyňam dogrulygyna bir şahadatdyr diýipdir. Eger bir adam sünnetlenmese, Ymam Ibn Abbas razyýallahu anh belleýär, sünnetlenmedik adamyň şahadaty bilen namazy kabul däldir diýipdir. Bu diýmekliginde bir mana bar eziz jemagat. Sünnet diýilýän zat ine medisina tarapdan dogtorlar belleýär, şol artykmajyny kesip aýyrýar-da çagaň. Şol eger kesip aýyrylmadyk ýagdaýynda Siýdik diýilýän nejasat hemişe şo taýda bolýar we kesel döredýär we täretden hiç haçan çykanak diýen manada diýýär şony. Ýöne bir 40 ýaşynda, 30 ýaşynda gaýry din bolup ýa bir başga millet bolup toba edip yslam dinine girse, onuňam sünnetlenmekliginde saglygyna zyýan etjek bolsa hökman däl. Emma saglygyna zyýan etmejek bolsa, şol arassalygy üçin şol edilýär. Pygamberimiz näme diýýär? Meniň ummatyma gabyrda birinji bilen siýdikden geler azap diýýär. Ýani şo pikirde aýdylýan zat. Täret meselesini göz öňünde tutupdyr-da. Pygamber aleyhissalatu vesselam hadys-y şerifinde de aýdýar, erkek ogluny sünnetlemek ene-atanyň borjudyr diýýär. Kä alymlaram şuň ýaşyny bellände ýedi ýaşdan on ýaşa çenli diýipdir. Ymam Agzam Hazretleri beýle aýtmandyr. Ymam Agzam Hazretleri aýdypdyr. şol çaga iň giji ýedi ýaş, on ýaşa çenli çaga öz ýagdaýyna görä görmeli. O päk ýaşda sünnet edilýär, käbirleri aýdar, üçde sünnet etmeli, bäşde etmeli, ýedide etmeli, pylan. Ýok, ýalan gürrüň. Ol üçlük, bäşlik, ýedilik ol gowy görülýän sandyr elbetde, ýöne çagaň ýagdaýyna, şo çaga zyýan ýetmän gowy boljak bolsa, tomus aýlary däl ene saglygyny göz öňünde tutup, şol ýarajygy bir gowy bitsin, basym bitsin, hawa, siňeklemesin, gurtlamasyn diýip bir ýaz aýlarymy, güýz aýlary edilýär. Şuňa seretseň bolýar, saglygyny göz göz gözüň göz öňünde tutup. Ýöne hökman pylan ýaşda diýlen zat ýok, şo ýedi ýaşdan öň, üç ýaşdanam soň has gowy görüpdirler. Kä ýerlerde doglandan sünnet edýänem bar. Ine Ymam Agzam Hazretleri biziň mezhep başymyz çagaň ýagdaýyna görä serediň diýipdir. Iň gijem 7-10 ýaş, şu 7-den aňryk mümkin ýa-da geçmejek bolmaly-la. Altynjy haky biziň çagamyzyň öňünde şerigat öwretmeli diýjemagat. Şerigat öwretmek meselesinde-de Pygamberimiziň kä hadyslary bar. Başda-da Ku enfusekum we ehlikum nara diýendir Allah Teala. Özüňizi we ähliňizi saklaň otdan diýýär. Ýagny çagalaryňy arassa ahlakly, gowy terbiýeli edip ýetişdirmekligem näme biziň borjumyz eken. Hazreti Omaryň ýanyna bir Adam gelip arz edipdir, Meniň oglum maňa ezýet edýär diýipdir. Derhal ogluny çagyrypdyr. Näme sen ataň hormatyny saklaň, näme sen ataňa ezýet edýäň diýse, Eý, emirül mu'minin diýipdir, atamyň meň öňümde näçe borjy bar diýipdir. Onda emirül mu'minin aýdypdyr, Ataň seň öňüňde diýipdir, borjy diýipdir, üç sany diýipdir. Owala seň ejeňi ahlakly bir gowy aýal saýlamak, soňam bir gowy at dakmak, hawa, soňam bir gowy terbiýe bermek diýipdir. Onda meň atam şuň üçüsiniň birini hem etmedi diýipdir. Hazreti Omara ýaňky oglan. Meň ejem bir iň erbet taýpadan, iň ahlagy bozuk bolan maşgaladan öýlenipdir diýipdir. Meň ejemiň ahlagy bozuk diýipdir. Adamam bir biderek at dakdy diýipdir. Bir iliň içinde tutar ýaly at dakmady diýipdir. Özüme-de terbiýe bermedi, Kuranam öwretmedi, hadysam öwretmedi, aganany tanatmady diýipdir. Onda Hazreti Omar ýaňky adama öwrülip, Eý, dogan diýipdir, ogluňdan şikaýat edýäň. Entek sen ogluňa ezýet etdi diýip şikaýat edýäň, entek seň ogluň dogulmaka sen ogluňa ezýet edipsiň diýipdir. Ýani ilki bilen çagany terbiýelemäni başarmaly eziz jemagat. Ol döwrümizde bar, şuny bir belläsim gelýär ýeri gelende eziz jemagat, wagtymyz gysga. Ýaşy ýetmäkä ony läle edip eline maşyn berip goýberip, ol ýaşy ýetmäkä entek pul diýilýän zadyň halala harama näme sowulýandygyny bilmän oňa Bu giden ummasyz puly berip goýberip, ondan ol azandan soňam meň oglum ine kazinodan çykana, hawa, okap beräý, wagyz edip beräý, şoňa düşündiräý, meň oglum ine, hawa, erbet zyna işini edýär, içýär. Oglan sen ony entek dünýä gelmäkä terbiýelemäne başla, salyh terbiýe ber. Ilki terbiýe beren oňa azgynçylygyň bar ýolunyň gapylaryny açyp goýýar çagasyna, soňam eňräp aglap ýör. Şonuň üçin eziz jemagat, owalana azan çagalarymyz bolsa Allah Taala hidaýat eýlesin. Soňra-da Allah Taala biziň hemmämizi bir sowgat beripdir. Doga dileg etmek. Doga dileg bilen düzedeliň. We ýaş juwanlar kän elhamdülillah namazly bolan. Mesjitlerimizi doldurýan jemaatymyzyň deň ýarysy, da hatda deň ýarysynyň köpüsi ýaş juwanlar, çagalaryňyz ýaňky aýdylýan görnüşde entek dünýä inmäkä Terbiýelemäne başlaň eý jemagat. Ýedilenji, sekizlenji, dokuzynjy hakyny hem gysgajyk aýdaýyn eziz jemagat. Ýedilenji haky çagalarymyzyň öňünde ogluň bolsa öýermeli şony, gyzyň bolsa çykarmaklyk ene-atanyň borjy. Sekizlenjisem çagalaryň arasynda adalatly bolmaly. Bir çagaňy söýüp, bir çagaňy söýmäni hereket etmeli däl. We çagaňy söýeňde-de azdyrjak görnüşde söýmeli däl. Aý çagamyň göwnüne degýände, çagam gaty görýä, borla çagaly entäk diýip, gyzlaňy ýarym ýalaňaç geýdirip, Alla saklasyn öňler bir gysga köýnegini geň görýärdik, indi tüweleme ýeňňil gyzlarymyzyň köýnegi eziz jemagat. Şu edil şu tirseginden ýeňňil. Ýöne egninden beýlesi kaprol içi görnüp duran. Ondanam bir geýinlik bormy? Näme üçin biz öz aýal-doganlarymyzyň, goňşy-golamyzyň, dogan-garyndaşlarymyza döwlet derejesinde mekdeplerimizi görüň, ýokary okuw jaýlarymyzy, uniwersitetlerimizi görüň, gyzlar nähili geýinýär, nähili talap edýärler? Bir döwletimiz, baştutanlarymyz ahlaklylygy talap edip durka, biz bir çagalarymyzy gowy terbiýe bereliň-a-ow. Ol gitsin diýip, dar geýinen dälmi, dar geýineni ol indi ol lýamyçka edip bir zat çykypdyr. Basym şoňa geçýär ýene bir kil biz erkekler gaýrat etmesek. Egnine aňyrsy o başam barmagyna çenli tüweleme uzyn ýöne içi görnüp dur. Bir şu zatlara bir seretjek bolmaly. Şu nämeden gelip çykýar eziz jemagat? Çagalarymyzy adalatly ýerine we gerekli derejesinde söýüp bilemizok. Gereginden artyk söýýäs ýa-da geregiçe söýemizok. Näme üçin çaga şuny bolanak etme ýa-da şuny et diýip bolanakmy öz çagaňa? Lälelik saklaňsoň et diýeniňi edenak, etme diýeniňi edýär. Şu zatlara dykgat edeliň diýjeme. Kyýamat mahşer gününe ýakamyzdan tutuljak zatdyr. Kyýamat mahşer gününe ýakamyzdan tutulyp, bizi bar sogabymyzy biderek edip, iderekledip dowzaha etjek zatlaryň biridir şu zatlar. Çagalarymyzy, ýaş oglanlar mekdep ýaşyna ýaňy gutarmadyk, elleri çilimli, elleri piwoly, ýa özümizde mekdeplerde wagyz-nesihat geçýär howpsuzlygyň işgärleri bilen. Ýa-da Allah saklasyn çagany kakyp öldüripdir, dokuzynjy klas oglan kakasynyň maşynyny alypdyr. Mundanam bir oýun bormy? Belkim biziň içimizde on ýalak ýokdur, ýöne biz özümiz arkaýyn bolmaly däl, daş-töweregimizi dini yslama çagyrjak bolmaly, arassaçylyga çagyrjak bolmaly, ahlaklylyga çagyrjak bolmaly eziz jemagat. Dokuzynjy hakyda çagalarymyzyň öňünde biziň hakylamyz çagalaryňa haýyrly doga etmeli. Çagaň çala bir erbet zat etse, aý Hudaýyňdan tap, senem çagalaňdan gör diýmeli däl. Ýa-da enelerimiz, aýal doganlarymyz aşakda eşidýänsiňiz. Ýüregiňizi erbet net bilen diýeňizok, ýöne perişdeleň ämin diýen wagtyna gabat gelip, aý meýdi ýanan, ýa aý ýer çeken, ýere sokulan, aý ýer çekse sen ýene aglajak özüň dämi? Meýdi ýansa indileňki ýaly ýene aglajak seň özüň dämi? Pygamberimiz näme diýdi? Siz diliňiz bilen iki satanyňyzyň arasyndaka güwä geçiň diýipdir. Men size jenneti güwä geçeýin diýipdir. Şonuň üçin agzyňa agam gelse, gara-da gelse gönderip oturmaly däl. Çagalaryňyza mähriban bolmaly. Kiçiliginden çagalaryňa mähriban bolmanam başarmaly. Gatyja tutmaýlaryny gaty tutmanam başarmaly. Ana şonda biz terbiýeli, salyh perzent. Diňe Allahdan salyh perzent diläp oturmaly däl, özümizem salyhlygyň ýoluna salyh we kunu ma'as salihin we kunu ma'as sadykin diýýär Allah Taala. Salyh we sadyklaryň ýoluna ýöräň diýýär, şolar bilen boluň diýýär. Şolardan boljak bolaýlyň. We ahiru dawana enilhamdulillahi rabbil alamin. We sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin we ala sairil enbiya'i wal mursalin bi rahmetike ya Allah. Cümlemiz. Bismillahirrahmanirrahim.